Dördüncü alameti Vehhabi bolan adam faqat Hudaya sığının. Hudaydan başgadan kömek islemeň diýer. Ewliýalary, işarlary çağırmaklyk Hudaya şirk getirmekdir diýse, bilin şol kabarlarga ziyaret etmeň. Ölü sizden hantama, siz ölüden näme hantama bolýaňyz diýse, bilin şol Vehhabidir. Hanefi mezhebinin fıkhysyna hakkında näme diýer? Hanefi mezhebini Allame Şami rahmetullahi aleyh Raddul Muhtar Hanefi mezhebinin mu'teber kitabı. Şundan aňyrda bir mu'teber kitabymyz ýok diýip aýtsam boljak. Her bir Darul Ifta bar. Her bir fetwa berilýän ýere bar. Raddul Muhtar Hanefi mezhebinin mu'teber kitabı. Şundan aňyrda bir mu'teber kitabymyz ýok diýip aýtsam boljak. Her bir Darul Ifta bar. Her bir fetwa berilýän ýere bar. Baştan şunu özelýär, ahyrdan %98'e şunusyna ketilýär. Şuň aýdan kemne wara ketilýär. Näme diýär wada? Allame Şami rahmetullahi aleyh işte bir sada musulmanyň destanını getiripdir. Bir sada adam, adam gelýär gabristanyň başyna, gabrlary sygynýar. Ya seyidi falan, ey ağam, indedde gaybi men yitirenim ma? Şo yitirem taf berasan, ew ufiye meridi ya meridimi şefa berasan, ew qadayta hajati ya men hajatim bitirasan, men sana şuporum nedir etdiýän, gelip sen gabrın başynda men koyun damak çaljak, ya şoňa men başga bir nedir etjek, nedirin hakynda awrak jezde men gurjun berdim. Emma şu hakynda ki gelip barakym şol yatan adamdan dilemeklik, sığınmaklık. Hanefi mezhebinin fıkhı näme diýär? Allame Şami rahmetullahi aleyh minha we da şey diýär. Şoňa deni işe bir batıl zat, haram zat diýär. O näme diýip? Annal manduru leh meyyitun. Şu nedir edilen ki ya falani men hajatym bitirsen, men sana şuporum nedir etdiýän demeklik bila nedir edeni meyyit bolu öle nedir etdi. Bu kadar doğru zat-da. Vel meyyitu la yemliku. Ölüň eline hiç zat ýok diýär. Ölü sizden hantama, siz ölülen näme hantama diýende. Bu Vehhabiýetiň aqidesi bolýan bolsa, onda Allame Şami rahmetullahi aleyh nauzubillahi Vehhabi bolmaly ki vel meyyitu la yemliku. Ölüň eline hiç zat ýok diýip aýtýar. Ve minha ondan sonra şun edeni işi bir haram zat, günahkarçylyk şey. Näme diýip? Ennehu in zanna eger şi amadamy ki gabristanyň başyna baryp da şol yatan adamdan dileýär, eger şol güman etse ennel meyyite yetesarrafu fil umur dunallahi taala. Şu ölüp yatan adamda gawyny getirýär, telekany gaýtarýar, iş bitirýär Allahdan gaýry. Hemmede Allah edipdi. Bu da bir iş bitirýär diýip barakym etiqad etse we etiqadu zalika kufrun. Nauzubillahi şeýle bir etiqad etmeklik kufr diýip aýdypdyr. Kufr diýdi näme nauzubillahi? Aňyry baş bir günahkarçylyk şey. Adam imandan çykmakla mümkin işte adam. Näş Hanefi mezhebin kitabı. Allame Şami rahmetullahi aleyh